السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Büyük Pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı Huda için, din için, Allah'ın adı, Allah'ın dini ilunumuzda yürüsünüp soğuk havalarda güzün gecelerini uzak gecelerden istifade edeyli dünya ve ahiretimize çıra olur deyip gelipsiniz. Huday izzetinizi arttırsın. Hiçbir fırqa, hiçbir guruh birini yıkıp birini kaldırmak yadında bolmani, birini tahrip edip birini zayi edip onu yıkacak bolup onu kaldıracak bolup o cüzat niyetlerde bolmani. Fakat büyük Allah Teala'nın rızayeti, İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim ve Allah'ın dini izzet ve azamet ve nuraniyetinden istifade edersip oturmak dünya boyunca ya yok oluşup ya hevre kemelşip barayan nimetlerdendir. Türkmen Müslüman da Allah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından süyücü şirin almalı derslerinden gözümüzün nuru rahmetül lil alemin tamam peygamberlerin tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin zindigisini eşitecek, yaşayışını eşitecek deyip doluşup oturmalı. Elhamdülillah himmemize yakinna cavan yaşamızda diyen güllemizde soğuk havada uyuşup durmalı. Şun özü bir kudret değilmeyi, şun özü bir İslamiyet ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesi değilmeyi, şun özü bir Kur'an-ı Kerim'in nur değilmeyi, çarklı maturlu maşilli her yerden giyeceğin içinde bir it namazda, cuma namazda fakat Resulullah'ın avadan yaşayışını eşiteyilip sığışmanı oturmalı. Allah Teala bir nimeti bizden almasın inşallah. Huday devam versin, Huday istimrar versin, Huday bereket versin. Allah Teala emniyetten ayırmasın, afwa afiyetten ayırmasın. Özünün dostlarının hürmetine, evliya enbiyalarının hürmetine inşallah. Huday sizin de izzetinizi arttırsın. Bir ulukan nimet nasip ettiği de başka hiç değil. Geçen haftede pek Allah'ın koklamığı bile Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışının bir katı bir süyücü, katı bir gen insanın aklı kabul etmeyecek bir yağdayları geçti. O da Ebu Cehil ile beraber olan Safvan yani bir kafir vaktinde anırdı bir biderek adama
Resulullah aleyhissalatu vesselam hatta mübarek sellesin adı iyi verip şonu musulman etcek bolup yanına çağırıp o da musulman bolli on gurrunu geçen hafta elhamdülillah mufassal geçti. Mümin musulman doğalla qawi insaf bilen qawşı halvat yerde qaw fikretden durun öýüňde baranda da fikredin. Dünya boyunca insan nagat öwe gaşyn mariya, nagat taraqqida. Hemme alımda daşarqy motor maşin öy jay bejermede, göňlerde uçmada we insan fiziki ýagdaýlarda insani kalbu şikafi edip tiki edip adamları yarmada ve her alımda insan öwe süýüş bariye. Şeyde öwe süýüş barşyndan ulukon hakıllı, düşümlü, Müslüman kafirla bir radı narahat. O da näme? İnsan şeyle öwe gaşyn gistedi, insaniyet öwe gidenak. Mehabbet öwe gitmeye. Şuna hemme kişi narahat şu mahal dünya boyunca. Pespelçilik, ay bolýa sen aýdanyň bolsa bolýa dip özüni kiçi tutmak, insanlarda öwe gidenak. Hoş ahlaklyk, geçirimli olmak, güzeşt, afu etmek, ay bolýa işgal ýok, ay lanet ber şeytan Allah razı bolsa bolýa diýmek adamlarda ýa gaşyn gitse gitýe öwe gaşyn gidenak, şeýle alym, şeýle öý owadallamak, ýüdüwediň owadallamak, egin maşyn owadallamak, motor maşyn owadallamak, günme-gün öwe gaşyn barýa adamlar. Emma insanyň ahlaky, emma insanyň gorsagynyňky ruhaniyeti, emma insanyň özüniň erzişi, emma insanyň özüniň mukaddesligi günme-gün ýa galyp barýa, günme-gün ýa düşüp barýa, günme-gün zeifläp barýa, we şu ýagdaý bilen hemme kiş ululup barýa. Yani kişi çağala şizirek bol ululup barýa şu mahal. Her kim qaw maşin almada, qaw öý almada, meselen pul ýygnamada şu ýagdaýlara giripdir, emma hiç ahlagyň üstünde işlenenap. Geçirimli olma barada işlense de eseri ýok. Nähili bolýaşy? Nämeden bolýaşy? Ahlak barada erhili izdivac ediye ya doğun ya ene ata düncük bir jawan oglan gelipdi on hususiyatyny aýtjak däl o bir benden bir özüniň muşkili sirri gördüňi dädesinden diýilýär belli dädesi bilen şaýat küçülýär kepleşmän ýörenim bolsun ýaşaja oglan näme diýip günme-gün şizirdatlar köfelmeli belli de iştivaş olan birinden bir ahlak bilen bir mehabbet bilen kucaklaşmak ay bir bärigel aňrygel bolmaýa günme-gün köfelip barýaşy. Şugurun ey imanlı doğan, ey hacı dede, ey riş sefit, ey jawan dost. Şugurun bir kıssa bir hikayede kimin eştik geçirer yanak. Şugurun ýergünimiziň bir açylmaly oglanuşak we özümiz içine girip de ýugurulmaly görüňimiz, bilmeli görüňimiz de haby. İçine girip ýugurulmaly görüňimiz de. Son biz musulman, biz Allah diýäs. Biz Muhammed Resulullah diýäs sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Kur'an-ı Kerim okuýas. Bizim her gaýsymyzyň öýümizde hi bolmany bir cilt Allah'ın kelamından ma. Kur'an-ı Kerim ma hemmemizin öýümizde. Ohum Kur'an'ın içindäki magzi, Kur'an'ın içindäki ruhi, Kur'an'ın içindäki mana näme diýip öýlemizde bolmalylar. Günme-gün ýa galyp barýar. Yine bir azajyk bir görüň daşarlarda bir wagtda qyn görmeli görüňler däl ha bula. Bir mesjitde Hudaý üçin aýdylýan görüňler belkim ilunymyzda bir bäfitli bolsun, belkim Allah'ın razaýaty bolsun, belkim Resulullah'ın ruhunyň hoşlugy we Resulullah'ın ýaşaýyşyny diriltmek bolsun diýip aýdylýan görüňler bula. Bu görüňler bizde halkyň içinde ýaşap bäs, ustadymyz 10 ýyl 12 ýyl bäri milletiň içinde goýupdyr, soraglaryň jogabyny goýupdyr. Bizde her türlü adamlar bilen hefte günme-gün oturşýar adamlar bilen. Hamana şu görüň, hemmäňiz gowja bilýän zadyňyz. Ahlak mawratda. Kan adamlar, kan dünýä boýunça şeýle bolup barýar. Daşarda hemme kişi gowy, içeride bagşlan ahlaky ýok, dogry görüň de kylyksyz. Zenanalar da şeýle bolup barýar, erkek adamlar da şeýle bolup barýar.
öz hemkarlarının arasında, öz oturuş yerlerinin arasında, öz işliş yerlerinin arasında hem kan adamlar hoş ahlaka. Näme dip? Hudaý üçin yalandan gülye özüne gowdydirjek bolup. Ya öz hemkary ya işleyen yerine ya bazarda şayet bir tarap bir keseki zenana bolsun. Şoňa hoş ahlak bir adam. Ya bir zenana keseki adama hoş ahlak, emma öz öýüne ärine hoş ahlak bolup bilmeýär. Delili näme? Ya özünün zenanasyna hoş ahlak bolup bilmeýär. Şuň delilleri näme? Delilini Hudaý üçin aýdyp berin. Delili şol öz aralaryna hoş ahlak bolýar, Hudaý üçin riya, göz üçin özüne gowdydirjek bolýar. Falany beter gowa adam diýdirjek bolýar. Eger Hudaý üçin bolsa, eger ahiratym üçin diýen bolsa, öýüne, zenanasyna, adamsyna, oglanyň şoguna, öz enatasyna, dogallaryna hoş ahlak bolardy. Son bizim dinimiz, Kur'anımız, Allah Teala ve Resulullah evvel içeriğine hoş ahlak bolýar. Evvel öz içeriğin ki baham yaşayan şoňa hoş ahlak bolýar. Emma şi ýagdaýlar bolmansyň, her kim daşarda gülümjirip salamy ba. Emma içeride hoş ahlaklyklar adamlardan aýrylyp barýansaň, günmegin zindigiyle açylyşyp barýar biri-birinden. Biz oğlan uşağımıza terbiyet vermeli, can oğul, can gyýyl, doganjagym, ballim, Allah üçin bir hoş ahlak bolmaly. Düşündirip bilmeýäsmi? Ene geleýin Rasulullah'ın ýaşaýyşyna. Şular aýtyp bereýin. Geçen hefte wädämiziň birişidi. Men janym menen öýümde hoş ahlak boljak. Öýe baramda özüm gaharym tutup başlaýar. Aslen özüm kontrol etip bilemek. Öýde güler ýüz bolup bilemek näme etmeli? Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "El-hilmu bit-tahallum was-sabru bit-tasabbur." Ene bir dermany. Peygamberimiz aýdypdyr, hoş ahlak boljak bolsaň temrin et diýipdir. Ajib kep, birje kep. El-hilmu bit-tahallum was-sabru bit-tasabbur. Mehriban boljak mı diýipdir. Hoş ahlak boljak, halim boljak, ýumşak boljak da şeňde ahlagyň hewer qaňyr. Odal Hudaý meni şeýle goýupdyr diýen temrin et diýe, zähmet çek diýe. Yalandan hoş ahlak bolýar. Yalandan öýüňe baranda bir hoş ahlak bol, yalandan hoş ahlak bol. Heýsi bir zat ba adam temrinsiz bolýar. Okuwyny zähmet çekip çaý suwuň kenarda goýup okuýulýar. Ya öz bedeninden çürüm, ya oyun, ya her näme bolsun da temrinler edilýär. Her zatyň temrini, zähmeti var. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ahlagyndan çürümde temrin et diýipdir. Öýüňe baranda bir güler, bärden marýakan özüň amady giýer. Hämin öýe barsan bir gülüp giýirjekdi. Allah'ın adyny tutda, bismillah, bismillah, bismillah öýe girdin, assalamu aleykum we rahmatullah di. Aham yine qaharlandyňmy? Ertisi yine git. Yine qaharlan, yine git. Halim, ýumşak, hoş ahlak bolup gidersiň diýär Resulullah jan. Bula bir ýoly, emma ikilenji beter bize gerek görürüň. Qultu ya Resulallah, inni raculun zaribul lisani. Sahabalan biri aýdypdyr, ya Resulullah men agdym pahiş diýipdir. Şu qaraz agdymy dirrew teleke kep gelýär, söwaýan diýipdir. Ve inna ammata zalika ala ahli, bitirdi içeriğimi men şeýle diýipdir, daşarda ganimat diýipdir. Ve inna ammata zalika ala ahli, bitirdi men içeriğimi şeýle diýipdir. Kan adamın aýdýan kefinnişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Fa ayna anta min al-istighfar? Ve inni la astaghfirullah taala fil yawmi 100 marra." Rawahu an-Nisa'i ve gayruhu. Onne aýdypdyr, "Hansen astaghfirullah aýtmaýanmy?" diýipdir. Ahlagym dogrulsun diýip astaghfirullah aýt diýipdir. Adam perişte etýän bolmaly. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kan aýt diýipdir. Peygamberimiz izinden aýdypdyr. Men peygamber güni 100 gaýtar aýtýan şon bärs diýipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. La ilahe illallah kafir adama musulman etýändir. Astaghfirullah adamı evliya etýändir. Ýadygarlyk Allah'ın alynyş kefi. La ilahe illallah kafir adama musulman edýändir. Evliyalar Allah'a şeýin ýakynlajak bolsalar mydam astaghfirullah edýänmişdikler. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hi bolman güni 100 gaýtar astaghfirullah edýän diýmişdik.
Nämeden çirin bir wagt ilmi düşünjek bolsa, bir ewliya, bir uluqan Hudaýyň dostu bir derejä bar ya. Oham görýe ozal wagtyn kan boş geçirýärmişdik. Ýene astagfirullah diýe. Hudaýa men ötüm jisleýän, men wagtym boş geçiripdirin diýe. Ýene ewrak çykýa, görse düýünkisi ýene etekdemişdik. Ýene astagfirullah diýe, ýene ýokaryk çykýa. Inha ahlak dogurlamadan çirin peýgamberimizin uluqan beren dermany astagfirullah aýdyň bir de temrin edin diýipdir. Kan görýänsiňiz, kumştefeden, döwrünek owalaryndan elhamdülillah, bendir Türkmenden, Akkaladan, Gümmetden, Kelaladan, Bijnurtdan, Marawadan, döwrünek owalar bilen kan jawan oglallary diniň bereketine, Qur'an-ı Kerim'iň bereketine, Resulullah'ın yaşayışının bereketine, odal şijirek meclisleri girmeyen adamlar, şola olallar. Her haçan qaharları gelenine, gözlerine tayak bıçak görünýän adamlar şolar. Immeş Qur'an-ı Kerim'iň we şu diniň we şijirek oturuşyklaryň bereketine, inni gözleri yaşly, inni mescide öwrenşen adamlar bolupdyr. 50 yaşında 60 yaşındaki adamlar var. İlunun içinde häzir bu oturuşyklary girmenler, astagfirullah diýmenler, bu jawan oglallary aňlyp galaýa. Görýän adyňyzdyr. Oturuşyk şu mescidin içindäki oturan adamlar döwrüň gözläpki, haýsy ýaşkan. Odal qaharlananna gözüne bıçak tayak görünýän adamlar. Emma inni qaharlananna Allah ýadyna düşýär. Qur'an-ı Kerim'iň bereketi, diniň izzaty şey. Dinin nuru şey. Elhamdülillah. Gözümüz bilen gördük. Inni ol adamlar görsen mescidin adançysı bolupdyr şu jawan oglan. Ey mescidde inni 5 wagt adan çekipdi. Görsen inni Allah'ını zikredýärdi. Görsen qazalaryny alypdyr. Öz ýanyma geldi. 5 ýyl, 7 ýyl, 3 ýyl qazamy töketdim. Men inni näme meşgul bolayyn diýe. Kaza namazım hiç kalmadı. Almış 2 yılın içinde, 3 yılın içinde diye. 50-60 yaşındaki adamlar anlayıp kalaya. Odal qawja adam bolsa berekellah berýär. Yoksa da awul kep aýtýar, ony tahammül etýär jawanygyň, o da ahiret derejesinde. Dinin izzati estağfirullah adam meceriya diýerler şu. Qur'an-ı Kerim'iň bereketi adam meceriya diýerleri. Ya şol odal qaharlananna tayak bıçak gözüne görünýän adam inni dädesine nasihat berýärdi. Enesine nasihat berýärdi. Ya ahunjanyň ýanyna gelip ahaglapdy, men şu dädeme näform düşündirdim. Men eneme näzile düşündirdim diýip görsen ahaglapdy dininden çirim. Gözünden boyur ýaş akypdy. La ilahe illallah ve estağfirullah ve Allah'ın dininin bereketi da, nuru da, izzeti da, kerameti da. İnne Resulullah'ın aydan kepleri inni geleyli mübarek yaşayışını kan vaktini almayın. Tamam evliyaların taci, tamam peygamberlerin başı, tamam salihillerin reisi, rahmetun lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin buğunku gürrünlerine, tarih kitaplarının sefhelerine günyalı yalfallap duran insan ve alem jahanı dongdurup anıldık koyan gürrününü bu neşteyliğin näme gürrünler geçipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın en uluğu idi kim? Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Hey ömründe kan kıyınçılık görüp, ömründe doğru gülüp bilmani, Peygamberimize peygamberlik berilenden sonra hey horluk kan çekip ahirde şehit bolup dünýeden geçen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in uluğu idi Hazreti Zeynep radıyallahu anha selamullahi aleyha. Adamsi kan gijağa alıp musulman bolýar. Abul As ýan adam. Soňralarda musulman bolýar. Qawqul haqasym. Adamsi Bedir jengine asir bolýar. Yani Mekke açılmadan 5-6 ýyl önçek. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam adam sana aýdýar, yani özüniň körekenne, uluq ýüzüniň adam sana. Seni men azad edeýin, ýöne men qyýdymy iýber diýe. Qyýdy ýerde Hazreti Zeynep Mekke'de häzir de saklagyly geltilmeýärmişdik Medine-i Munawwaraga. Qiyinçilik görüpdir ha Resulullah janyň içerisi, ähli beýti, özüniň uluq ýerinde kan horluklar görüpdir ha.
25 yaşın döwregindäki gelinmişdik şanna. Aham Ebul As azat bolýa. Peygamberimiz onu Mekke'ye mukarremaga iýberýär. Aham o da özüne anasynyň ýanyna Hazreti Zeynep Resulullah'ın gyzynyň ýanyna baryp meni azat etdiler. Men seni iýbermeli boldum. Seni men iýberjek Medine-i Münewwere teýýarlanyp edýär. Aham men iýbermeli bolanda teýýarlanyp tuqadykan azalar görýär. Ahir oğryn çykyp barýaka önçek azat il ortasyna çykjak bolýar, bolmaýar. Oğryn çykyp barýaka bir kynçylyk üstüne kynçylyk görüp şo wagtda Hazreti Zeynep Resulullah janyň ulugydy gowrelimişdi. Aham diýä mindirip alyp barýakala Hubar diýen adam, Hubar ibn al-Aswad. فنخس الجمل بالرمح حتى سقطت على صخرة وأسقطت جنينها فلم تزل مريضة حتى توفيت رضي الله عنها. Aham Mekke'ye mukarremeden çıkıp baryaqa kafirlaň biri hey naýda bilen şoň minip duran düýesini dürtüp, çomdurup, düýesini böktürüp hiç kim ýokda olaň dahadyna ýetişer ýaly. Kim keplemeli Mekke häzir kafir wagtynda bir Hazreti Zeynep'in gurrüňine giýipdir bir mukaddeme haby. Çomdurup, düýäni böktürüp, düýäni patanakladyp, ahir Hazreti Zeynep düýeden gaçyp, bir daşyň üstüne gaçyp, müteessifana gowresindäki çağada sıktı jenin bolup, çağada gaçyp, kän ganlar gelip, heýre horluklar görüp, gaýta düýä mindirip, barp Medine-i Münewwere ogramaly. 450 kilometr. Urjans maşininen iýberseň adam ýüregiň ýarıljak sagaman barsyn diýip. Ey kynçylyklary görüpdir ha Resulullah jan we içersi. Aham 6 ýyllagy şoň menen merid bolup, zol awyny porluk bilen şo Mekke'ye mukarreme feth bolan ýyly 30 ýaşyň döwreginde dünýeden geçýär Hazreti Zeynep radiyallahu anha Peygamberimiziň ulugydy. Aham Peygamberimiz aýdýar ene görjüň ştaýy. Wa in laqitum hubaran fa ahriquh. Her kim hubary görse şonu tutup otlap öldürsin diýipdir Peygamberimiz. Wa in laqitum hubaran fa ahriquh. Her kim hubary görse şonu diýilini otlap öldürsin diýipdir. Hudaý saklasyn Resulullah we Allah'ın gaharyndan. Aham wagt geçmäke yine de aýdypdyr ey sahabalarym gaharyna narahat bolup Gyzy Zeynep'i şeýle horluk bilen dünýeden geçip näçe ýyl merid ýatyp çagasy da gaçyp beýlini horluk bilen dünýeden geçene narahat bolup aýdypdyr şo kefi. Aham wagt geçmäke ýene aýdypdyr ey sahabalarym inni kuntu amartukum an tuhriqu fulanan wa fulanan bin-nar wa inna an-nara la yu'azzibu biha illa Allah tebaraka ve taala فَاِنْ وَجَدْتُمُوهُمَا فَقْتُلُوهُمَا. Ey sahabalarım, men aýtdym, 2 adamy tutsaňyz diýirliň otlap öldürüň diýdim. Men şo kefimi öwürüp alýan diýipdir. Pes alýan, ýyzma alýan diýipdir. Ot bilen fakat Allah azap berýär, başga kiş azap bermellär diýipdir. Elbette wahy inen molmalla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şo 2 adamy görseňiz otlamaň, men aýdan kefim ýyzma alýan, ýöne öldüräň diýipdir. Wa in wajadtumuhuma faqtuluhuma. Aham Mekke'ye mukarreme feth boldy da. Peygamberimiz eýlam edipdir. Hubary görseňiz otlaň, ýyzini pes alym. Hubary görseňiz ýöne öldüräň diýipdir. Ýani ýene bir barmyşda. Aham Hubar gaçyp gidipdir. Bir ýurtlara. Aham Peygamberimiz sahabalary bilen bir gün otyqa birden Hubar üstlerine gelipdir. Görelnäme gurjunlary bolýar. فذات يوم كان صلى الله عليه وسلم جالسا مع الأصحاب رضي الله عنهم فطلع هبار بن الأسود. Aham Peygamberimiz sahabalar bilen otyqa Peygamberimizin Gyzy Zeynep'i öldüren Hubar diýen adam birden daňyrdan böküp gelipdir Peygamberimizin üstüne ýürüýte gelipdir.
فقالوا يا رسول الله هبار بن الأسود Ya Resulullah hobar geldi deyiptirler. Yani belli de akıydın öldüren ne diyor. Ahirda da yan geçti neferim öldürüldü. Ya Resulullah hobar geldi deyiptirler. Peygamberimiz aydıptır. Kad ra'aytuhu gördüm ödüm deyiptir. فأراد رجل القيام إليه فأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم أن اجلس. Sahabenin biri turiptir şuna kaşın. Son Peygamberimiz odal aydıptır. Men işaret edip birini öldürün deyip gözü yok bilen işaret etmerin. Öldürmeli adamları ödünüz genişmen öldürüverin deyiptir. Bu aydan desturu var sahabalarına. Men gözümün gıyığı bilen işaret edip öldürün diyen peygamberlere gelişen zat değerliktir. Gün aydarın ya gün dururun deyiptir. Şu kefide bolansan sahabenin bir turup uğra vertir hubara kellesini kesmeden çireyim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hobarın ödü gelin sen näme gurrun bilen gelilligini biler diyen fikir işarettir otur diptir yani sahabasına. Faja'a Hubar fawaqaf. Aham Hubar gelip dik durup şol yukarıda Peygamberimizin öwrağına gelip Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. يا رسول الله قد هربت منك في البلاد وأردت اللحاق بالأعاجم ثم ذكرت عائدتك وصلتك وصفحك عمن جهل عليك فاصفح عن جهلي وعما كان يبلغك عني فإني مقر بسوء فعلي معترف بذنبي. رسول الله يعني قلب السلام عليك يا رسول الله. Ey Zeynep'i öldürün. Yani bir güldürür yani etmedi ha. Şoň öýde boljak Resulullah'dan çireyim. Ya Resulullah, men şahadet berýän Allah'dan başga Allah ýok. Men şahadet berýän ki sen hak peygamber. Ya Resulullah, sen hukmyny eşitip men başga şäherlere, owalara gaçdym. Ve aradtu lihaqa bil aajim. Ajamlar bir Farsa gaçyn, Ruma gaçyn, Afrika gaçyn, Arapların arasından çıkıp gideyinip niyetime allım deyiptir. Son her yerde bolsam beni öldürürlü deyip benliptir. Ohum şu yolla bar yakan, sen bir bitir mihribanlığın yadıma düştü. Sen bir oňşoňkordygyň yadıma düştü. Sen entek sana bilmezlikten ediyen adamların günahsyny geçýärligiň yadıma düştü. Men eden iştibamy geçdim. Menden kan sana bet habarlar gelendir. Şolary geçtin. Men hemmesini boyun alyan. Men günahym kan ya Resulullah deyip kellene tek salyp duraberipdir. Ey mümin musulman da Allah. Eger şoň evinde oturan bir padşah bolsa näme jogap berer? Eger zamanda yaşap beren adamlaryň biri bolsa näme jogap berer? Özümüz bolsak näme diýeriz? Ahir mihriban, ahir bir gowy adam da bolsa näme der? Aglap oturardy. Gyýdym ýadyma düşýär diýer, başga zat diýmer. Belli zatda. Ahir mihriban her kim ne bolasyn? Nihayet qaharyn ýutýan gowy adam da bolsa, ýani oturar aglap oturardy. İçine sygman, şunu bilen aglar. Emma bir hak we bir gudret jogaby hiç insan cevap verip bilecek değil o cevabı. Hiç bir beşer başaracak değil bir göz eşti. İnsanın aklından hariç zaten. İnsanın kudretinden hariç. Onu hiç kim başaracak değil. Meğer bir insan, bir Allah'ın söyün bendesi, bir aziz, bir muhterem, bir şerif, insanlığın en alimi, insanlığın en ulusi, mahlukatın en ulusi, Muhammed Habibullah, Muhammed Halilullah, Muhammed Safiyullah, Muhammed Neciyullah, Muhammed A'lamun Nas, Muhammed Yasin, Muhammed Taha, Muhammed Akramun Nas sallallahu aleyhi ve sellem bir cevap beripdir, dünyanı döndürüp koyupdur. Kellesini kaldırıpdır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içke faytıpdır. Rahmet deryası üstüne çoğu veripdir Resulullah'ın. Hoş ahlaklığı yüzüne çıkıveripdir. Bolcak zat değil be. Ey Hubar bir kep
kad afawtu anka, men gözeştettim, geçtim, tamamın, qalsın et şuurun deyipdir. Kad afawtu anka, bir cümle, 3 cümle aytıptır. Inni geçtim bar yok bol diyamalı da, on diýmendir. Hubar şu musulman bolup gelenseň, şonu utandyrmaýyn diýip, üsüsüne kepler aytypdyr. Üsüsüne başga bir derman kepler aytypdyr. Musulmanlara bir kanun bolupdyr. Bir keplere aytypdyr. Ebu Hanife ýany ulukon alimler ondan dersler çykarýarlar. Näme kep aytypdyr? Qad ahsanallahu ta'ala ileyke haythu hadaka lil islam. Ey Hubar, sana Hudaý ulukon nigmat berdi. Sana musulmançylygy sana sowgat berdi. Hudaý sana ulukon nigmat berdi diýipdir. 2 boldy. 3-nji aýdan kefi, ey Hubar, al-islam yajubbu ma qablahu. Bir adam kafir bolsa, kafirlikde kan günah edem bolsa, her hatsan şu ak iman, ak yürek bilen iman kelimesini aýsa, musulman bolýa-da, şoň musulmançylygy hemme günahlerini nabud ediýär, ýok ediýär. Sen bir arasynda duran adam şu mahallipdir. Bir zat galýa, adamlara bergisi bolsa, bir uram bolsa, sevem bolsa, haqqun nas, adamlaryň haqqy galýa, onu razy etmeli. Mene geçtim diýipdir. Emma Allah bilen benden arasyndaky haklar hemmesini Hudaý geçýär. Sen bir akça adam şu mahallipdir. 3 kefa aýdypdyr. Kime? Zeynep'i horluk bilen öldüren, qyýdy şehit bolmaga sebep bolan Hubardan sürim Resulullahyň aýdýan kefiş. İluny gözläp gör, alam jahany gözläp gör. Namazhan, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýilýän mescitlerde, Kur'an-ı Kerimleň arasynda, musulmanlaryň arasynda Resulullahyň şu ahlaklary gürrüňe girýärmi? Resulullah'ın hoş ahlaklygynyň gürrüň bolýarmy öýlemizde? O habaryňyz bardyr. Kan toýlaba, toy. Bir oglan bilen bir gyz şaýat nikah gylypdyr ýa gylmandyr. Hamana ýan Gurbanaý toy bolmalmışdykda 2 ýyllap ýyja galýa. Hamana 2 ýyl münnodal Gurbanaý toy bolmalla, bir ýyl Gurbanaý galypdyr. Mehremde girip barýa, Nusafaraý da gelýär. Häzirde habar hatyr ýok. 2 tarafyň hanybadasy abare geçipdi. Başga gyz bilen izdivajda ýok diýe boljak gelýär. O başga är bilen izdivajda ýok boljak gelýär. Ýöne şeýtirip awara bolup barýar. Nämeden çirim? Maňa bir kef aýtdy, men şonu tahammül etip bilmeýän şo barýada ewagasyn. Ya şolu barýa, ahun aýtýar, molla aýtýar, haja aýtýar. Birje aýdýan kefi we aňlatmagyp etip görýär. On hiç hormaty, on izzeti, on aýdan kefi, ur Hudaý bir peýgamber zat aýtýar, on kulagyny girmeýär hiç. Birje aýdýan kefi we ýaşollara aýdýan kefi etip görýär, aňlatmagyp. Ya aglanşyk bolýar görseň men tahammül etip bilmeýän aýdan kefi, şo bir aýdan kefi barmyşdyka. Ya er şeyle ya qyýt şeyle 2 ýyl, 3 ýyl ýakarra ulu millet 2 tarap godada awara geçipdi. Ýok, şu aýdan kef bolmady, şo näme bolmady diýilýär. Resulullahyň ahlakyny öýdi. Bizire bolup bolmada, ýöne ders almaly ki, hanyba adamdy girmeli kişi görüňler. Qyýdyny we diýeden gaçyny, öz qyýdyňa ýadyňa sallap pikretde bar, öz geliniň bir ýadyňa sallap bar. Bir ýurtda kafir adam şeyden bolsa, soňramda kudret elinde baka öňe gelse näme dersiň? Kellem işlemetip dofularsyň bar. Uğrada ýok bolla nejisip agdymda geljek kep şo bolar. Gözümizde görünmedi diýip, kaptan näkil bilen bile gyýgyşyp şonu aýdarlar, ýa urup öldürerler. Hemme peýgamberimiz rahmat derýasy bilen bolup duran jogabyny öýdi. Meni baýat bil inni kehifte de hemen Resulullah'ın yaşayışını inşallah aydar. Aytman şuurun tekrar edildik de hadir de basım tüyüştüğümüz bolýar. Beter ilun, beter insaniyet, hoş ahlaklıktan etep kaşyn Maryam Müslüman da Allah. Mun bir bername dökmeli bolýar. Oglan uşak eğer hele dogollymyz gurrunlar bir eşitmeli, bilmeli gurrunlar ki bula. Inni ösparyan çağalar eşittirilmeli gurrunlar ki bula. Eşittirip da yüreğine hek edip yazılmalı gurrunlar ki. Yine bir ders almalı zadyň biri. Ey jawan dost, ey hacı däde.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin heyvir aramızı yakin etmeli olardı. Beyli bir hoşakla kafir adamlara şey diyorti, adam kıyamet yadına düşen Resulullah'ın bir mehribanlığı katı umidvar etmeyemez şey. En tek bir ganimet Resulullah can öyünde ağlayan adam olsan, gel ummetim deyileceği adam yadına düşmeyemez. Bir kafir necit adamlara Resulullah can gelliği oti, bir adam Resulullah'ın sünnetini bitirip Peygamberimiz deyip Resulullah can aleyhissalatu vesselam deyip Peygamber'in ahlakı beylemiştik, Peygamber'in ibadeti beylemiştik, Resulullah beylemiştik, Resulullah şicremiştik deyip de ibadetine, ahlakına, ödünün yaşayışlarını, Resulullah'ın mübarek dür aydan sözlerini eşitip gurrun edip yaşayacak mübarek zeliseler koyulup dursa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden elin tutacağından adam kan umidvar olmalı. Eter umidvar konende. Bir nihayet bir puç umidvar olmak değil, bir hakikat umidvar olmakta. Salavat yadımızdan çıkarmayalım. Ertir akşam Resulullah cana salavat okuymayı yaddan çıkarmayalım. Peygamberimizden aramızı üzmeyelim. Resulullah'ın yaşayışlarını yad bileylim. Bir zaman, bir kadim zaman bir peygamber geçiptir. Öyle Arabistan demiş, adı Muhammed deyip Müslüman adam bil koymak beter bir yavrayetçiliktir. Beter utanışlılıktır. Adam utanıp diğer akmalı yağdaydır be. Yıkı yaşayışını bilmeli adamız. Yıkı oğlun şomda öğretmeli adamız. Ne form bername koyuyanmata her kim öğret koysun. Den anasından süreyim, doğullarından süreyim, mahallesinden süreyim, şagirdi vardır, ustadı vardır, oturşayandır, tükan oturşayandır, bazar oturşayandır. Resulullah'ın gururlar girmeli ki bir yaşayışlara. Ahırka almalı dersimizde kan oğullar, kan gelirler ba. Ben izdivac etip ber gülüp bilmedim. Ben izdivac etip ber tefrih görmedim. Doğraydı ya, hakkaydı ya, fakire kıyın geçiyor. Ben izdivac etip ber nalimedim. Resulullah canın gıydi. İzdivac edenen melek neyse vakti çiliyor adamsa Müslüman olmandır. Öyle bir avaralık. Neyse vakti Müslüman olanın tamamda mariz olup geçiptir. Çağası düşürttür. Ne kadar toruklar geçti, onu kayti öğürleyip vaktini de almayın. En bulan tefrihleri, öz sağlığından peyda görmeyendir. Evladından peyda görmeyendir. Nesilsiz evladsız geçiyor Hazreti Zeynep. Hazreti Rukayye de şeyle. Hazreti Ummu Kulsum da şeyle. Evladsız geçiyor hemmeler. Fakat Hazreti Fatıma evlatlı ve Resulullah'ın nesli şonsundan gaydiye. Radıyallahu anhunna. İnsanlara olukon bir ders değilmiş. Nemek ders? Dünyada adam yaşamalı. Peygamberimiz de o yaşaman yollarını kan aydıptır. Ama asıl maksadın cennete kıyamada tutmalı. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Her kim sevabı kan olsa, kaviş kan eden olsa, kıyamette hoş olup yaşar deyiptir. Hemen biliyorsunuz. İşet zindagi dedi. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ bir zindagide iki keyfet yaşar dedi. Razı olup gününüp yaşar dedi. Şu takvel tükmel ki biz Müslümanlar. Näme Hudaý maňa beýdipdir. Men bir gowluk gün göremä. Men gelin bolup birdat görüp bilmedim. Ay men bir öýde zindagi etip biljekde. Hazreti Zeynep'in günü öýde sabırlymışdyklar. Şikayet etmeýänmişdikler, zeyrenmeýänmişdikler. Mudam bagyrmaýanmışdyklar. Ahiret derejem bolar diýänmişdikler. Allah kerimdir diýänmişdikler. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra diýänmişdikler. Hudaý Taala ösesine täkid edip her bir kynçylyk bilen hoşluk bardyr. Her bir kynçylyk bilen hoşluk bardyr. İmana göz tükýänmişdikler. Inha Peygamberimizin mübarek yaşayışından, ahlaktan almalı dersi boldy. İnşallah inniki heftede uluqan Mekke-i Mukarreme'de Medineli sahabaları bir pikre diye Peygamberimiz inni Mekke feth ol Resulullah qalcaq o deyip ohum şu barada Peygamberimiz bilen bir gurrunlar bolýa. İnşallah Allah Taala kökleti inniki heftede hyzmatyňyza ýetirer. Hudaý Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý öýlemide mehabbet bersin, ulfet bersin, agdy birlik bereketten aýyrmasyn. Hudaý Taala bir izzet, bir uluqan bereket, nur edip hormat bilen otyňyzy Hudaý izzetiniňi artdyrsyn. Tak Allah hiç bir dünya ve ahiretinizde horlukta aldırak titrak kalmadınız inşallah. Bir alhamdülillah kul huvallahu okuyayım. İlunumda da dua edip, ötüllemde de dua edip, vatanımda da dua edip, bütün Müslümanlara dua ederiz inşallah. Okuyuverin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بيراغ إلهي آمين. ختم قرآن الكريم لروا ديبتر ختم التسبيح لروا في خمر مض خلفاء الراشدين أصحاب كرام أولياء أنبياء خصوصا حسن جان حسين جان إمام حسن جان إمام حسين جان دروخ نبخشت ملي عاشوراء ونشهيد بولون قل نبتل إلهي آمين. آمين جان خدا إيلون مد دعاء دور وطن مد دعاء مسلمان لرا دعاء أخذ ذرلك لرا اتحادا محبته مسجد مدرسة ليريب درمغا إلهي آمين. آمين جان خدا قبول لردعاء له إن شاء الله. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. آمين يا إله العالمين. إلهي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله بارك الله. يولدش كم ضيادن ذن سفر